Salam dostlar, Türkmen Sohbet kanalıma hoş geldiniz. Men bugün size köplerin bilmeyen zady Windows 10 operasyon sistemasının otomatik abnewlenmesinin nägilek öçürülüşini görkezdik. Onun için biz özümüzün browserimizi açacağız. Men Chrome açacağım. Chrome açandan sonra Win Update Dates Disabler deyip yazıyorsunuz. Gazeteden sonra freesoft.ru deyip sayt vardır. Şundan sketch etmeye maslahat berýär. Men şu Wi-Fi işlemedi, şundan sketch etip bilemek, yani şu saytdan sketch edin. Sketch edenden sonra programını açın. O programını men stanop etdim. Abi işimi stanop edin. Stanop edenden sonra içini açın. İçine açacağınız şu yerde at külçiti vardır. Buradan bu külçit. Şu yerde hiç saat etmek gerek. At külçiti basın. Şu at külçit daha belirlenildiği olsa at külçiti basın. Tamam. Pernimit edin. Pernimit ettiğiniz bilen kompüterinizde parazaruska vermeli. Pernimit ettiğiniz kompüterinizde parazaruska çekmeyin diye. Men şu at etcek gelse men öňüm öçürdüm. Şu sebeple siz olsa da edin de pernimit edin. Kompüterine avtomat parazaruska verer. Son sizde hiç ýylak Windows 10'da abnewlene geçmeye, abnewlene bolmaya, abnewlene bolýa haçanda siz şu yerden at külçiti aýryp, muny aýryp, bu külçiti oýsaňyz öňküsýalak ýene abnewle edip başlaýar. Şundan görünüşde Windows 10'nyň abnewlenesini öçüp ýemilýäňiz ýa-da videonun halanyňyzy like basyň, soragyňyz bolsa aşağı kommentariýa ýazyn. Kanalyma abone bolmadyk bolsaňyz hem kanalyma abone bolun. Bu jaňjylyş knopkasyny hem basmagy unutmaň. Täze videolary ýasyp durmaň. Bolýa sag bolun.